Sen kim kıyız jagad? Bilemo. Adın ne? Bilemo. Adını bilemok mu? Kimin mıydı ecen kalkan kim? Bilemo. Hiç de bilemo. Kimler diyerler size? Tekeler. Kimler? Tekelerdir. Düşünen yok mu? Tekeler. Sen onu teke uyarlar, şeyle mi? O tekeler. Vahşi düşmanın göktepe galatını uran darbası, gençimi ıkbalların kökünü kırdı. Şol aylıgan jeňde ýalňyz galan näbelli tepe gyýjagadynyň täleýi bolsa, düýbünden ters geldi. Barmın 880-nji ýylyň ahyrlaryna Sankt-Peterburgda çykan Radnik atly çağlar jurnalyna şol ýetim alan tepe gyýjagady barada anyk maglumatlar ýazylypdyr. General Skobelov öz atlylary bilen galadan çykyp gelýärdi. Ol meýdan bejeriş punktynyň gabadyna ýetenne oň aty kurturup durýar. Skobelov seretde öňünde kiçijik tepe gyýjagady ellerini terip dur. Ol adyşyp ýola çykypdyr. Ejesini gözleýäniň diýdi. General bu gyýjagady grafina Milutina'ň ýanyna alyp barmak uýurýar. Ol soň bu tepe gyýjagady özüniň eýçilik etjekdigini duýdurýar. Bir ay geçenden soň Moskwa gidilen tepe gyýjagady Hristiýan dinine kabul edilýär. Soň mony döwletiň hasabyna Nikolaevski çağlaryny tawsyrýarlar. Oňa üýtgeşik at goýdular. Tatyana Mikhailovna Tikinskaya. Ol wagtlar Orsiýetde durmuş öz akym bilen gidýärdi. Tepe gyýyna bu hazırdyly durmuşy öwrenşmek kyn düşmedi. Şol wagtlar Orsiýetde Göktepe urşunyň ýeňşi şükratlandyrylýardy. General Skobelowyň ady asmana göterilýärdi. Bu wakalardan tepe gyýjagadynyň habary ýokdy. Bu wagt ony terbiýelediler. Innoň dilem, dinem başga. Gyýjagadyň atlyndan habar berýänler diňe oň garaja gözlerdi. Oň ýüreği duýgusy. Ine şu jaýda Yelizavetaның adyny göterýän Dinanlar institutyny 19-njy asyryň ahyryna tepe gyýyda okapdyr. Oň türkmendigini oňa hälişini ýatdyrypdyrlar. Ine şu demir baskanjaklardan ol ýöräpdir. Pikir edipdir. Kim ol? Nerede onuň asly? Nerede onuň watany? Olinni yetişen kayıp. ...1898-nji ýylyň
23 Ağustos idi. Moskvanın Troyski butkanasında Pyotr Skvartsov diýilen jigit bilen nikalaşanyna teke gyzy Tatyananyň 21 ýaşy bardy. Ýohud şol wagt nähil duýguny başdan geçirdik. Ödügü dini kabul edenem bolsa Tatyana teke gyzy ahry. Tez wagtdan ýaş çatynjalar karkyp geçýärler. Olaryň 3 tane gyýdylary bolýar. Tatyana inni enedi. Görnä hili bagtlylyk. Ýönüň kim zady watanyny. Tatyana öz watanyna howul goýady. Emma maşgalygyna garşy çykýady. Oň enelik mertebet kemsidilip, 3 şahsy elinden alınýar. Öz bagyryndan öňen prezidentlerini koyup, öz dogduk mekanyna ýekürdi, mejbur bolup gitmeli bolýar. 23 ýyldan soň öz watanyna dolanmak Tekinski üçin hup botlady. Häsiýeti, egneşigi, dili, dini hemme zat özgänki. Ol hatda özüniň hakyky adyndan bilen okdahy. Watan meri kabul edermika öz prezidentini. Ol Rus paşasından öňkü Skvartsov familiýasynyň deregine Tekinski familiýasynyň gaýtarylyp berilmegini soraýar. Oň haýşy kanagatlandyrylýar. Uzak wagtdan soň oň türkmeni göz düşdi. Görnähil olar sady hem türkana. Ýöne näçindir olaň gözlerine gorku bar. Kimkä olary howplarýar? Kimkä olaryň erkinligini elinden alýar? Tekinskiýa hemme zat aýan boldy. Halkyň erki özüde. Bu toprakda diňe Rus paşasynyň hökmi ýörýärdi. Diýmek, öz watanyňda hiç kim. Zakasp naçalnygynyň kanseliýariýasynda dilimars bolundy. Ýenanlar gimnaziýasynda molmaçylyk edende bu ýalyň ýenan özüne arka bolýardy. Bir tarapdan Rus paçasynyň nökerleri ony halamýadylar. Ikinji tarapdan ony dininden çykany ýerli halkym kabul edip bilen okdy. Bir de durmuş kurmak meselesi Tatyana üçin kıyın bolýar. Sowetli ýigit Ali Murat Gurbanow durmuşa çykanda da ýene de şol dininden çykan ady bilen garalanýar. Ýaňy bir ýaşaşyp başlan wagtlarynda da Tatyana erkin pikirligi üçin günä ýönkölüp artyga sürgün edilýär. Maşgala da uýran bolýar. Ýogsa da Tatyana Tekinskiýa öz halky üçin näme peýda berip biljekdi. Ol bu kıyın döwürde ýekeje zat edip biljekdi. Olam halkyna bilim bermek, adamlary agly düşünjeli etmek. Tekinskiýa eger halk düşünjeli bolsa, onu durmuşam üýtgärdi pikir edýärdi. Hut artykda Tatyana Tekinskiýa halkyň özüne bolan ýakymlyk täsirini duýdy. Ol ilkinji gezek halk bilen aklaşdy. İlkinji gezek türkmenler üçin mekdep açdy. Bu hereketler üçin ol özüne howp salýarny aňsa da öz pikirinden dänmedi. Yerli halk Tatyananyň mertebesini belen tutup, o artyk gullip at boýarlar. Oňa öz alyp barýan işini gollaw gerekdi. Iň esasy duýgudyş ýollaş gerekdi. Durmuş artyk gul Tekinskiýany artykly ýigit Orazgilde çekişi bilen aklaşdyrýar. Olaryň kıyıdlary bolýar. Anny gullip at boýarlar. Ýöne ýene de kesik bar bu dinanyň tepesinden inýär. Kapitan Gurdzinskiň Aşgabatyň gözlügi punkunda ýazan hatynda türkmenleriň artyň gulatlandyrýan Tekinskiýa molumy artykly türkmen Orazgilde çekişi ogly bilen ýaşaýar. Onun Tekinskiýanyň bir çagasy bar. Artykly türkmenler Tekinskiýanyň öýüne az barýarlar. Umumyň yerli halka
känmer yarap durulok. Yine de bir hat. Tatyana Mikhailovna Tekinskaya, Khan Yomutski, Kommetgul Atabayev bilen dostluk aragatnaşygyny taklýar. Khan Yomutskiň täsir etmegi bilen Tekinskaya Zakaspi oblastynda ýaşamak bilen Ruslaryň onu dogduk mekandan zorlap alyp gidip, oň bütün durmuşyny zaýalanyny aýtmak bilen hälisini zeýrenýär. Graf Paleniň Zakaspi oblastynda revire geçirýän mahallyny bolsa, Tekinskaya türkmenleri yerli häkimete karşı agytyrlýar. 1913-nji ýylda Kommetgul Atabayewiň öýde külünde Tekinskayanyň oňa ýazan hatlar tapylýar. Ene şo hatlar üçin ol sürgün edilýär. Ozok Ukraina sürgün edilýär. Mening merhaban edip dostum Muhammed-Guli. Bugün mening 30 ýaşymy dolýan boldy. Bizim ülkemizin eýilenmegine de 27 ýyl bolýar. Men öz ýaşlarymyň, olaryň özü ähli halkymyň ruhy taýdan ýokary götürülýär we azatlyk berýärine bir ynanýar. Elbetde, belki sen onu görüp bilmersin. Emma senin çağalaryň wagtlyklaryň ol ýurda ýaşarlar. Tekinskaya Ukraina barandan Kiýewiň gubernatory Zakaspi oblastynyň naçalnygyna hat ýollap, ondan Tatyana Tekinskayanyň geçmişi, oň syýasy garaýşlary barada maglumatlar ýollamagy sorýar. Ol görgüli ýene de eýerlanyp başlanýar. Oğullar vardı gözlü şayat bolan Tekinskayanyň ýeketäk diýir galan şagaty Anna Muradovna Tekinskaya ýatlýar. Это во время гражданской войны, не помню, Деникинцы, что ли. Yadıma düşýär. Garajdan oşu döwri öýmede Denikinçiler döküldüler. Bizim hemmämiz garaja bolamyzsoň jöhütdir öýdüp atçyk boldy. Özlerim öz jaýymyzda dälle, goňşymyzyň jaýynda. Bu ýerde Arseni daý bilen Fёkla daýda ýaşaýardy. Там жили брат и сестра, дядя Арсен и тетя Фёкла. Bizi diýbaryň öňüne getirip goýdular. В коридоре, в общем, поставили нас к стенке, жиды. В общем, жиды. Вот, Men Gül Toltan, Ecem uçağınladı, körpecigin Yar Muhammed duadi. Гуль Султан, потом я, и Яр Мухаммед был у мамы на руках. Уже Яр Мухаммед тогда родился. Saldatlar hatara didilip bize tüpön çeynep başladılar. Офицер, конечно, Serhoş ofitser buyruk berjek bolupurka, ho yokurda açıgı çöktü, soğulup durun burada da göz düşäýe. Olatıl gramofon eken. наверх видит, там чердак приоткрытый, и что-то голубое торчит. В общем, нашли там граммофон тоже спустили. Derre onu aşağı düşürüp plastin kayıttırıp başlayalar. Bizi şovada yattan çıkardılar. Fёkla daýda bolsa bizi billirtmen alyp gidip öz jaýyna etdi. Soňra penjereden çykaryp gowludaky köňüje sandyga salyp girledi. Şeýdip biz halas bolduk. Ertesi gün ruhani Vasili gelip Ecem'e käýýär. Tatyana Mikhailovna, ikonan hökmen askın, şeyhden hiç kimsede zat diýmez. Ecem oňa öýde ikonany atyp goýdy. Şondan soň bize azar bermediler. Ecem her içimen bolsa bütün nurku bilen özüni türkmen, musulman hasap edýärdi. Mümkin, şoň üçin ol öýde ikonany hiç haçan taklamandy. Ýogam Ecem Hristiýan dinini kabul eden nahyrin. Ecem ömrüni öz dogduk mekanyny küýhäp geçirdi. 1924-nji ýylda men Ecem Gül Toltan üçin Kiýewe geldik. Bugün tamallardyk şo ýerde. Biz o ýere baryp Türkmenistana dolanyp barmak üçin ruhsat berýän hatarlyk. 1924-nji ýylda biz Türkmenistana gurdik. Ехали мы в телячьих вагонах, товарные вот эти вагоны с нарами. Watana ýetjek bolup mallaşalýan wagonlara çelli mindik. Ехали мы, Baku elimizde Ecem erget yarawtyrlyk маме tapdy. что-то такое уже по дороге немножко не здоровалась. В Баку ей сказали, Onu ketilhana yerleştirjek boldular. Emma Ecem karşı çykdy. детей устроим ваших, обследуем, посмотрим, что нужно сделать. Aşgabatda mugallimliň birinji gurultaýy bolýar. Şoňa ýetişmeli diýdi. Я обязательно хочу на него попасть. Soň deňizden aşyp Krasnovodska geldik. Ехали в море перед Ecemiň ýagdaýy has Ехали в ergetleşdi. Красноводск, мама еще себя хуже стала чувствовать. Поехали, по дороге маме стало плохо.
Soň Aşgabatda gelin adymyza da ejemi derrew demiryol keselhanasyna yerleşdirdiler. А нас мама попросила вот Ejem bizi çağalary haýsan bolsa bir internatda yerleşdirmegi ýollaşlaryndan haýyş etdi. заберу. Никому детей не давайте. Через 3 дня мама 3 gün geçenden tamam ejem aýryldy. Только нам сказали, что мама умерла, вы остаётесь. Bize ýöne ejeňiz öldü. Siz internatda galýasyňyz diýdiler. По сей день Ejemiň näde jaýlanany bolsa şuna çenli belli и däl. мы её дети тоже не знали и не знаем. Sen kim gyýyz jagad? Bilemo, Adyň näme? bilemo. Adymy bilemokmy? Hı. Kimiň gyýdy ejen kakan kim? Bilemo. Men hiç de bilemo. Kimler diýerler size? Tekeler, Kimler? tekelerdir. Düşünemek mi? Tekeler. Sen onu teke gyýyzlar, şeýlemi? Hava tekeli.